Ýurdun dürli sebäpleriniň köpçülikleýin mal ölümleri barada habarlar gelip gowşýar. Daýhanlar mallaryň öwrü meýdanlarda da, hojalyklarda da näwelli keselden gyrylýanyklaryny aýdýarlar. Veterinarlar maldarçylyk hojalyklarynyň ýygjymlaşan çagyryşlaryna öýleriniň ýetişip bilmeýänliklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Mara welaýatynyň Türkmengala we ýolutun etraplarynaky öwrü meýdanlaryna esasan iri şahlymalaryň gyrylýanyny habar berýärler. Hususan soňky bir ay bäri öwrü meýdanlaryna bakylýan marlar näwelli bir keselden ejir çekýär. Kesele ýolugan marlar burnakyp, agsaklap, aýak üstünde durup bilmän başlaýar. Diýip marly maldarlar aýdýar. Maldarçylyk hojalyklary şeýle şikayetler bilen veterinarlara ýygy-ýygydan ýüz tutup başladylar. Veterinarlar marlara 4-5 gün sanjym edilmeligini aýdýarlar. Gijelerini mal ýataklaryny haram ölýän marlar bar. Ýöne veteranlaryň berýän saglyk bejergilerinden şifa tapýan marlar hem bar. Diýip marly çopanlar aýdýar. Azatlyk radiosyny ençime wagtdan bäri Türkmenistanda hasap alynýan köpçülikleýin mal ölümleri barada ýerlikderlik habar berip gelýär. Şeýle habarlar hususan awgust-sentýabr aýlaryna ýygjymlaşdy. Azatlygyň Balkandaky habarçysy awgustyň ortalaryna welaýatyň ony golay obatyna ýeri şahlymalaryň köpçülikleýin haram ölüp başlanyny habar berdi. Munyň ýyly sentýabr aýynyň ahyrky hepdesini Lewap welaýatynyň 4 etrawyna Çärjew, Dänew, Saýat we Hojamad etraplaryna mallar näwelli keselden gyrylyp başlady. Bu aralykda habarçylarymyz orta günnäger Mara welaýatynyň bazarlaryna awgust aýyna sygaretiniň bahasynyň duýdansyz 30 götürümçemesi gymmatlanyny habar berdiler. Döwlet mediýasy mallaryň arasyna köpçülikleýin häsiýeti öýe bolan keselçiligi we gyrgynçylygy asla agzamady. Ýurdun oba hojalyk resmileri hem bolup geçen betbagatçylyk boýunça beýanat bermekden saklanyp geldi. Azatlyk radiosyna ýangy ýakynda gelip gowşan iň soňky sosial media videolarynyň birine ýurtdaky mal ölümleriniň gerimini sinasa bolýar. Bu video Azatlygyň web sahypasyna çap edildi. Bu video görnüşinden maldarçylyk hojalyklarynyň birine düşürilipdir. Videoda açyk asmanyň astynaky bir mal ýatagyna üýüşip ýatan läşleri görmek bolýar. Videonyň awtory esasan goýun we geçilerden ibaret bolan läşleriň sanynyň 500 şemesi bolanyny aýdýar. Ölüm mallaryň daşyna agaçdan haýat aýlanypdyr. Videonyň awtory haýatdan böküp geçip goýunlaryň we geçilerin läşini video ýazgy edýär. Videoda bir tarapdan traktoryň sesi eşdilýär. Şol bir wagtda awtor gapdaldan biri bilen gepleşýär we mal ýatak sahnasyny ören geň almak bilen suratlandyrýar. Azatlyk ätiýaşdan videonyň sesini aýyrdy. Bu videonyň anyk haçan we ýurdun haýsy welaýatyna düşürilenligi ma'lumnäl. Ýöne gepleşik dilinden çen tutup bu videonyň Mariýada ahal welaýatyna düşürilenligini çaklamagy esas bar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurdun esasan günorta günnäger welaýatyny öwrü meýdanlardaky mallaryň näwelli keselden köpçülikleýin haram ölüp veterinarlaryň ýetişip bilmeýänligini aýdýarlar. Veterinar öwrü meýdanlaryna äkedilip, olar bir näçe hepdelep çöl beýganyny bolýarlar. Olar käwagt gijesi bilen marlary esewan edip çykýarlar. Derman berýärler. Ýöne köplenç kesele ýolugan marlary halas edip bolmaýar. Diýip Türkmengala we ýolutun etraplaryna ýagdaýlardan habarly beýleki bir çopan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýöne diňe bir öwrü meýdanlardaky mallarda hem şahsy hojalyklardaky mallar hem haram ölýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Käbir obalarda veterinarlar maldarlaryň telefon jaňlaryna ýetişip bilmeýär. Ýerli ýaşaýjylar käbir kesel mallara däri dermanyň hem täsir etmeýänligini aýdýarlar. Bu aralykda köpçülikleýin mal ölümleriniň arasyny adamlar işigine ýa-da maldarçylyk hojalygyna sagdyn mallaryna da sanjym etdirip antibiotikler we viruslara garşy dermanlar alyp başladylar. Bu gidişine gitse mallaryň baş sany gaty adalyp biler. Bogul mallaryň arasynda hem haram ölýän mallar köp. Diýip veterinarlar aýdýar. Azatlyk radiosynyň maglumatlary boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Mara welaýatynyň mekdeplerinde ýygyderli ýygnaklar geçirilýär. Häkimlik tarapyndan guramalaşdyrylýan ýygnaklarda ýaş nesliniň terbiýetiniň bozulýanlygy we ýaş gyzlaryň ýoluny ýitirýänligi aýdylýar. Bu arada Azatlygyň habarçysy we çeşmeleri Maradan habar berýär. Welaýat häkimligi tarapyndan şu günler orta mekdeplerde geçirilýän ýygnaklarda gozgalýan meseleleriň biri okuwçylaryň mektebe barman sapaklardan galmagyna degişli. Azatlyk bilen anonimlik şertinde görüleşen çeşmeleriň sözlerine görä mekdeplerdäki ýygnaklarda yetkinjek mektep okuwçylaryň arasynda mektebe barman kafelerde içki içip wagtlaryny geçirýänleriň köpdügi aýdylýar. Şeýle bu ýagdaýyň şäher mekteplerinde has köp duş gelýänligi we mektebi gutarmadyk gyzlaryň arasynda göwreli bolýanlaryň sanynyň köpdügini resmiler aýdypdyr. Bilim resmileri we häkimet wekilleri okuwçylaryň özlerini alyp barışyna degişli problemalary olara maşgalalarda kadaly terbiýe berilmeýänligini görýärler.
Olimlar tertibi bolan okuwçylaryň dogan garyndaşlaryny mektebe çagyryp çäre görmegi sorasalar, olar hem özleriniň çäresizligini aýdýarlar. Ene atalar ýanlaryna ýok, biziň hem diýenimizi etmeýärler diýip, olar hem zeýrenýärler. Deyip Marly bilim işare edýär. Mekteplerdäki ýygnaklar barada Türkmenistanyň kronikasy hem habar berdi. Gararsyz neşriň maglumatyna görä 1-nji noýabrda Maryanyň Türkmenbaşy owatynda yerleşýän 17-nji mektepde okuwçylaryň enatalary üçin geçirilen ýygnagyň mazmuny okuwçylaryň arkada we arkadagly serdar tarapyndan wagad edilen ahlak gymmatlyklaryna laýyk gelmeýän görnüşde özlerini alyp barşyna bagyşlanypdyr. Ýygnakda kämillik ýaşyna ýetmedikleriň açaçan çilim çekmegi, köplenç alkogol içkili ýagdaýynda köpçülük ýerlerinde peýda bolmagy aýdylypdyr. Mektep müdiri enatalardan çağılarına gatgowy gözegçilik etmegini talep edip, akşam saat 10-dan soň restoranlarda, klublarda we diskotekalarda okuwçylaryň baryp barmanlygyny anyklamak üçin özüniň aýlanjakdygyny duýdurypdyr. Şeýle deňeşiriň maglumatyna görä vilayet häkiminiň orunbasary bilim bölüminiň mejlisinde çykyş edip 17-nji mektepde bir näçe okuwçynyň göwreli bolanlygyny hem iki gyzyň zorlananlygyny habar beripdir. We Mary şäherindäki 3-nji we 7-nji mektepleri hem agdapdyr. Azatlyň habarçylary kadaly ýyda gedilmeýän mektep okuwçylarynyň köpdigini belliýärler. Okuwçylaryň en çemeziriň enatalary daşary ýurtlarda gazanç edýär. Şu sebäpden çağalara ýeterlik ýyda gedilmeýär. Çağalara daýdalary, daýylary, mamalary, eneleri, atalary we babalary seredýär. Olar berk saklajak bolsa çağalaryň öýlerinden gaçyp gidýän pursatlary hem bolýar diýip habarçy bellidi. Türkmenistandaky agyr işsizlik ýylatyň daşary ýurtlara däkmet migrasiýasyna gitmegine sebäp bolýar. Onlar çyýl mundan öň başlanan migrasiýa akymy soňky ýyllarda hasam güýçlendi. Çeşmeleriň bellemegine görä tertip düzgüni bozýan we okuwa gatnamaýan çağalaryň köpüsi maddi taýdan agyr ýagdaýda ýaşaýan maşgalalardan, hojalyklardaky agyr şertlerde ýaşaýan okuwçylar mektebe gitmeýän, bazarlarda dilekçilik etmek, ýollarda maşynlaryň tekerlerini ýuwmak ýa-da zibil dörüp plastik gap çöpläp tapşyrmak ýaly işleri etmeli bolýarlar diýip Marly çeşmeýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen bilim wekiliniň sözlerine görä, mektep okuwçylarynyň arasynda tenini satýan gyzlar hem bar. Olary ten satmaga dürli sebäpler iterýär. Bu köplenç maddi kynçylyklar we jinaýatçy araçlaryň eline düşmegi bilen ilteşikli bolýar. Şeýle ýaş gyzlar bilen jinsy gatnaşykdaky polisi işgärler, mugallimler, häkimlik işgärleri bar. Ýaş gyzlar esasan pully adamlar ulanýarlar we olaryň hem köpüsi ýokary işlerde işleýänler. Bu okuwçylara salgy berýän, olary hödürleýän ýörüti araçlar hem bar. Bu araçlar polisi işgärler bilen gepleşikli bolýar we polisi işgärine bermeli paýyny berse mesele ýapylýar. Dip ýagdaýdan habarly Çeşme gurrun berdi. Çeşmeňiň bellemegine görä ýetkinji gyzlaryň ten sowdasyny çekilmeginiň uly problemi bolup, onuň çözgüdiňe mektep işgärlerini we maşgalak dağlaryna bagly bolman häkimetleriň we kanun goraýjy daralaryň goşulmagyny hem talep edýär. Ukraina 15-nji noýabr güni ýerden Ortiýetiň gün ortasyndaky Krasnodar sewtine uly pilotsuz uçar hüjüm etdi diýip Sewt gubernatory Benyamin Kondratyew habar berdi. Telegram kanallary bu hüjümde Ortiýetiň Krymsk şäheriniň golaýyna ýerleşýän uly howa bazasynyň nyşana alynan bolmagynyň ähtimallygyny aýtdylar. Moskwanyň 2022-nji ýylyň fevralyna başlan sebäpsiz uçuşynyň başyndan bäri raýat we energiýa desgalary pilotsuz uçar we raketa hüjümleri bilen ýygyderli zaýalanan Ukraina hem öz gedegini Ortiýetiň harby desgalaryna, Ukraina çägine hüjüm etmek üçin ulanylýan ýangyç ambarlaryna we howa meýdançalaryna hüjüm edip başlady. Kondratyew Ukraina hüjüminiň iki etraby Krymsk we Krasnoarmeysk şäherlerini nyşana alanlygyny aýtdy. Ol bu hüjümlerden ziýan çekilenligini, ýöne pida çekilmänligini hem sözüne goşdy. Astra Telegram kanaly bu hüjümde Krymsk şäheriniň demir gazygyna ýerleşýän Krymsk howa bazasynyň nyşana alınanlygyny, Rus güýçleriniň bu wagtany günörte Ukraina hüjüm etmek üçin ulanýanlygyny habar berdi. Bu maglumat badawat we garaşsyz ýagdaýda tasdiklenip bilinmedi. Ukraina Rus nyşanalaryna edilen hüjüm barada aýdylýanlara düşündiriş bermedi. Ortiýetiň gorunmak ministrligi 15-nji noýabr güni ýerden howa gorunç ulgamlarynyň Ortiýetiň çägini aralaşan we Ukrainanyň basylyp alynan Krym sewtine ýeberilen Ukraina dronlarynyň 51 sanasyny uranlygyny aýtdy. Aýdylmagyna görä,
Ukrayn dronlarynyň 36 sanysy Ortiýetiň Krasnodar sewtini urulup gaçyrylypdyr. Ukrayna awgust aýyny iň uzak aralykdaky dron hüjümlerini amala aşyrdy. Şonu Ortiýetiň Voronezh, Kursk we Nijni Novgorod sewtlerine yerleşýän 4 howa meýdançasy nişana alındy. Ukraynanyň 15-nji noýabrda Krimsk şäherine uran zarbasy barada habarlar Ortiýetiň Ukraynanyň Gara deňiz boýundaky iň uly portuny eden uly hüjüm barada habaryň ýanynyň geldi. Ukrayn gallasyny we beýleki ow hojalyk önümlerini eksport etmegiň möhüm merkezi bolan Odessa mundan öňem kän nişana alınıpdy. Soňky pilotsuz uçar we raketa hüjümi Odessada bir aýalyň ölmegine, ardyndan 10 adamyň şol sany 9 ýaşly oglanyň yaralanmagyna sebäp boldy. Sewit häkimi Oleg Kiper müňlerçe ýaşaýjynyň merkezleşdirilen ýyladys ulgamyndan kesilendigini aýtdy. Kiper şäher merkezinde yerleşýän ýaşaýyş şaýlarynyň biriniň köp gatly binanyň doly weýran bolanlygyny, beýik we köp gatly ýaşaýyş şaýlarynyň bir näçesine onlarça awtologa ziýan ýetenligini, 40 000 töweregi adama ýyllyk berýän esasy geçirjiniň işiniň togtadylanlygyny aýtdy. Çaga dogurlayan öy 4 mektep we 7 sany çagalar wagt hem ýyladys ulgamyndan kesildi diýip Kiper aýtdy. Odessanyň häkimi Hennadi Turkhanov şäheriň köpçülikleýin kombinirlenen darwanyň nişanasy bolanlygyny aýtdy. Şu aralykda Ukrainanyň 3 şäherine Mikolaýewa, Kirovohrada we Ternopola aralaşan 29 dronyň 25-si Ortiýetiň ganatly raketasy urulup gaçyryldy diýip Ukrainanyň howa güýçleri habar berdi. Aşgabatyň köçelerinde soňky günlerde polisiýa işgärleriniň sany esli köpeldi. Azatlyň habarçylary hem çeşmeleri paýtagtyň köçelerinde gözegçilik edýän kanun goraýjylaryň arasynda vilayetlerden uğradylan polisiýa işgärleriniň hem bardygyny habar berýärler. Paýtagt köçelerinde nowatçylyk çeken polisiýa işgärleriniň arasynda diňe Aşgabat şäherine degişli polisiýa bölümleriniň wekilleri bolman eýsem vilayetlerden hem ýol gözegçilik gullugynyň işgärlerinden paýtagtda iş sapary bilen uğradylanlar bar diýip ýagdaýdan habarda çeşmeleriň biri 14-nji noýabrda gürrüň berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen vilayetli polisiýa işgäriniň sözlerine görä, olar paýtagtdaky iş saparynyň dowamında köçe ýol hereketine gözegçilik etmek işine çekilýärler. Köçelerde nowatçylyk çeken ýol gözegçilik gullugynyň her bir işgärine günde 60 sany jerime protokoluny ýazmak tapşyrylýar diýip çeşme gürrüň berdi. Bu aralykda azatlyň habarçylary köçelerde saklanýan awtologlaryň sanynyň esli köpelenligini aýdýarlar. Paýtaktly sürüjiler bolsa polisiýanyň özlerine gün bermeýänligini belliýärler. Polisiýa işgärleri köçelerden geçip barýan uloglary bir gezek saklandy. 4-5 ulogy birden durýarlar we olardan azyndan 2-sine ýa-da 3-süne hökman jerime salýarlar. Polisiýa işgärleri dürli bahanalary tapýarlar we jerime protokoluny doldurýarlar diýip paýtaktly sürüji gürrüň berdi. Çeşmeleriň sözlerine görä şuňlar paýtaktyň köçelerinde saklanýan sürüjilere ýazylýan jerimeler adyndan 50 manatdan başlanýar. Ortaça jerime 150 we 200 manat aralygynda bolýar. Käbir sürüjiler günde 3-4 gezek saklanyp olara her gezek dürli bahanalar sebäpli jerime ýazylýar. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä käbir ulag eýlerine bir hepdäniň dowamında ýazylan jerimeler 3-4 müň manada hem ýetýär. Häzir ulaglaryny täze ýyl bayramçylygy geçýänçe duralgylarda goýmak kararyna gelen sürüjiler hem az däl diýip habarçymyz bellidi. Azatlyk radiosu Aşgabatyň köçelerinde polisiýa işgärleriniň sanynyň köpelmeginiň we ýol hereketine gözegçiligiň artdyrylmagynyň sebäpleri barada paýtagtyň polisiýa wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Emma azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen kanun goraýjy arasyndaky çeşmeler paýtagt polisiýasynyň şeýdip hem döwlet gaznasy hem de özleri üçin girdici edýänligini aýdýarlar. İçeri işler Ministrliginiň ýol başçysynyň görkezme bar. Ýol polisiýasyna köçelerde awtologlary saklap, ýazylýan jerime protokolarynyň sanyny artdyrmak tapşyryldy diýip polisiýadaky çeşme aýdýar. Türkmenistanda polisiýanyň aktivleşmegi adatça döwlet bayramçylyklarynyň, ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyndaky möhüm wakalaryň we döwlet ýolbaşçylarynyň ýurdun içinde hem de daşyna edýän saparlarynyň öň ýany we dowamında gözeýilýär.